Germanya Frankfurt Türkmen kafe var. Türkmenlere teklifim var. Umid selamun aleyküm. Oğlanlar selamun aleyküm. Rafael Akim kvartirasını obzor etmeni tayin. Açanam. Günü şu vakt. Ayyo, bu ne boran? Sen ne? Bolya men kvartiramda, hiç problemi da. Yani nahar zakaz ettik da edin şu vakt. Gün saboyda. Umid. Yan zakazlan emmesin saboydaydı. Tazo. Gittik onda. Yani bu şakala şimdi Türkmen gıylar iş ya solara ver ya. Atak şey abzor eder fe. Ad düşü. Ne diysen şöyle diyes. Bollu saboya malalan ya. Da. Ay tüylümü gün saçakta veriyorlar ha. Allah. Hay şehirde yaşayın Muhammed. Kronberg'de yaşayan. Başının yok Muhammed. Var yadır münyat limuzin var. Ne yaşında? 20 yaşasın ama mesik olsa şu. Elektrikadan çıkıp kopuyorum öyle mi? Yok aslında otaydan avtobusa minyan bir 15 Ava. minut yala oturuyan yani şu taksi çağırdım bugün mihman. Normal. Vay da var. Yol ne kilometre? Elektrikadan gün uyumu. 4-5 kilometre la. Sonda ne açıma tölemeli? Ne manat tölemeli? 10 Yo, euro. euroda. 10 euro töledim. Pulunu verecek mi ya? 10 euro normal. Yok pulunu Kaç verecek kilometre olsa şey? köprüye kaçacak. Ay dur köprü açsam böyle. 20 euro töledim. Bir yardım ver. O şey problemi de. Gittiğimiz var ya. Germanya ne etkildin? İhlas edip geldim ha. Ay töyleme. Ancak mı cigayt görecekler mi adım? İhlas ile ağlasan sakar gözün yaş çıkardı yatalım. Ay berekallah. Açar ya ağam. Taptın mı? Taptım la ya bağlı. Oo. Hayatım sonsuz Berde bir komşular. ama her şey mi baba artık herkes mi baba. Dobra pazarlık. Ne açınca taş? 2. Töyleme. Prihojum mu? Köşlerde aslında o ya ha? O da şunda o ya. Zonçik senki? Zonçiga menki. Tak şeyle rahat bilen giyir verirler. Aha, töyleme. Kanşil yok ama yok. Hoş geldin men tünövme. Kapilka mı bu? O giyir. Gireler pul koymalı ha? O. Da şöyle. Allah razı olsun. Sağ ol. Bu ne mi? Kartinka? Bul atoy diyen mara. At. Fil oynatdım. Ne bulan men spallim yat yerim. Koğuşta girsen böyle mi? Конечно biz Germanya'da. Töyleme. Giyir vermeli. Ay şun yana gelyen. Oo. İşten gelip bu işlem ama dinle diyecektim derslerde. Bu yazın mı? Öyle gelyen. Böyle şeyle. Krasavç. Ballı yattım. Aha, okey. Bu futbolka? O tayda aslında arkada futbol klubun forması durmalı. Oo. Yani eski odan bolan son koydum arkadakini tapmadım. Nasip olsa. Çolukta FK arkada. Krasavç. Bu lampa ne mi? Yanıyor mu? Конечно. Ben romantична bana. Vay krasavçık. Türkmençik da. O Aşkabat. Aşkabat 2. Palatinsi. Söyleme. Bu ne mi? Neme bul neme de yadımdan çıktı. Polisos. Polisos. Oo. Polisosun su şirketi. Ütük təyədə gəldim deyim. Ütügüm 70. yılında. 2026 nene. Bərdə neme televizorum arasında içim olsa televizoru görýän yatýan şayda. Söyleme. Tak başqa ne bərdən video gör koyup bilersin. Aynı şeyle açılıyor. Okey. Hoppa. Dəvəcəkən ben isterim. Wow. Niyemiz komşular bilen atnaşan. O arasında şey el sallayan bərdən. Onlara el sallayalar. Kvartira ne açtı öyle mi? Kvartira neçə töləyan? Kvartira 750 euro töləyan. 750 euro. Kommunalka imzat içinde var. Kommunalka rahat bat. Su, elektrik, internet şoň içinde. Şoň içinde? Atak ova Töyleme. gaz ýylda bir sapar gelýär. Okey. İnternet. Ýylyň soňunda. Internetim şoň içinde. Şoň içinde. Ova. Töyleme. Öğren kıl. Gazyň soňuna näçe bolan bolsaň ýylda bir sapar gelýär. Şoňa göre töleýän. Aha. Töyleme. Bu ne mi? Kaçası diyen? Bular arasında ýadyma düştü. Ine bular men guşçak aşlama arasında iýmit berýän, adet edýän, Vay. besleýän. Ya bu işini et koysun mu? O. Tak gel bärden oçur bilen görket gideýin. Okey. Bu ne mi? Bul tuvalet, banyo öýüm. Okey. Şey, bir ýerge gibi. Bulam şıpık. O diplomat şypygym. Okey. Tak bärde unuysaz. Berdim tuvalet oturan vaktin su içeyim. Gullem sorýan. Ýöne bilmeýänler içe. Tak bärde jacuzzi. Ay töyleme. Bunun içinde sıkyan töyleme boyuma mı uzun? Et bilen otursan sygýandyr görkezin. Okey. Şeyle giyirýän. Alýan şunu Ad dışı. kladovka gerekmejek zatlan bäri oklak goýan. Okey. Tak bärde badminton nemelenme, tenis, menis. Oo. Hiç oynak görmedim. Şıpa yortulan ulanyan. Şurpa bilen ulanýan. Krasavçık. Tak, adam nire ulanma aýdyp berjek şurpa yortlary.
Ine berde zal, men asnavna wagt geçirýän yerim. Окей. Вау. 2 комната получается он десенде doğru değil mi? O 2 komnat. Ну bir spalny, bir zal. Aa. Ad duşy. Bu şkaflar näme? Bu şkaflar, o ine berde kitaplanma, arasynda ýadymjyda okuyan bular. Suratdan sen çektin. Surat çeken bolýan, ýani hiç aslında çekip bilemok. Aha. Tak yan kışır paviyordu, ulanan yerime aytjak diýdim. Ava. Bu şkaflar şu taýda şeýle durdy. Ha, Bu şeýle. karoçum şular ýalyk durdy. Okey. Öýe geldim bir hile gaty ýürek gysgynç basyp depressivni dara. Ondan allym şular ýalyk edem bolup goýdum bilemok. Gowy, tübelem. Oo, отлично. Awa tak Lampana ulanyan. Lampana o gije yatamda, garanqydan gorkamsam. tübelem. Yataýan. Nu bärik Türkmen baýdak zakaz etdim, Türkmen baýdak asjak, Ava, nesip nesip. bolsa gelse. Ava. Men şunu çykarsam bolýarmy? Aa, çıkar, конечно. Atası ýumşy bara. Şeýle de haýna Ava. Ana bulam işleýän, okuyan, arasynda ýüregi mussa, kino görýän, oýun oýnaýan stolum. Nu aslında wagt geçirýän stolum. Tübelem. Bulam iPad. iPad, Aa. MacBook. MacBook, Notebook. bulam kompýuterim, Açsa bolar ha? Chromebook. Awa, конечно, aç. Ýa-da galyp kan bilemek. Nu ýesto kesäýärse ýutgyş. Böyle. Bilemek niýe galyp. Yaman pikirlendin. Hudaýa şükür. Oo, trade edem. Arasynda pul mutoranmaty çörek pul çykarmak üçin. Bu telefonlar näme? Satýarmy telefonlary? Ýok, telefonlar men köňe telefonum. Ýöne halan bolsaň sana sowgat edip bilerim birini. Serýozny? No, bir 2 saat köpürek oturursa kompýuterim Böyle. başynda. Onu da aldım. Meselede. Bu pullar näme? O pullar tipa kolleksiýalyk pul ýygnaýan. Şuňa baran ýurdumda, onuň nämetçe aýdyp bereýin. Ha, aýdyp Pullar uçtak düzjek şeýle. Aha. Üstünden aýna goýjak, içi görünür ýaly. Aa, ha pulun üstünde mi işleyecek? Nu, конечно, motivasiýa bolsun da Ay, baratlar işlemek. tübelem. Awa. Bu pul niren pulu? O pul Ruminiýan pulu. Aha. Bu nirengi? Ol Dubaýynky. Tübeleme. Berdi manadan barakan tübeleme. Türkmenistan, ol Ukraina, Ukrainski grivna. 500'lik, müngülük. Türk lira. Dolarım barakan. Awa dolar we Türk lira we. Munam ulanyan ha? Bu depterem arasynda içim musanmakty. Ýadyma düşdi nemis öwrünüm bolýan. Aha, Ýa açyk goýaýdym okamagym şeýdip dur, bir ýyldan. Aha. Bu pult näme? Bu pult Aa. çyranky. Tübeleme. Tak, şular ýalyk her kiljek renk goýup bolýar, zat edip bolýar. Aha. Ne berde kalonkoja wa içinde aýdym açýan arasynda. Söyleme. At görüňde, kino at görüňde. Aha. Ha, düşündüm. Kızıl çırağı koyup salfetka. Aha. Berdam John Sins. Doğru değil mi? Ağam dersini kese, o dersini bir goýarmy, ber öýdäkleri görýän. Böyle koy. Bunun içinde ne var? Nu akrokurlar zatlar Aha. gelecek falan. Düşündüm. Bir topor kabeller ama var. Zaryadnik zat. Aha. Tübeleme. Bu bedireler ama hem yerde var iken tübeleme. O bedreler o arasynda sygyr sarýan. Tübeleme. O ikinci lampa. Во, четко. Zara, Skandal, Old Spice. Tübeleme. PlayStation näçe? PlayStation 5. 5. Hawa. Berd aldın mı ya getirdin? Berdalım. Berd. Näçe aldın? Näçe aldım? Nu skitka bilen 350 euro ýaly. Tübeleme. Gowalypsyň. Ad duşy. O televizor. Televizor gelemde öýde bady, öýde bazatlardan ýekejes. Şu televizor biram şu tumbuçkalar berde köp kişi bilýänler, onu aýdyp geçeýin. Germaniýada öý tutamyzda hemme öý boş bolýar, hemme de alyp gitýär öňkejesi size berýän. Daja şuňalyk çyran, lampan, patronyny şeýle söküp alyp gitýärler. Tak şu televizor bilen şundan galan zat ýa spalny zat hemme de özüm almıyor. Awa. Bilim. Aslında en gowuryan adamım şul. Awa. Berde de nemani balkon gorkadyň. Görkezek. Awa. An geç ver. O, köçäme garapken. Balkon glavny yer, öýüň glavny zady balkon. Iň halaýan zady balkon berde. Berde oturýan. Diýsem, ene şu tarapy görköz, görünýär. An. Şu atkan görünmän biler. Öýler bana ýakyn edip görköz. Berden Frankfurt görünýär. Ana ulu jaýlar zatlar. Biram iň gowuryan zadymam. Gelen berik 1 minut. Aha. Iň gowuryan zadymam berde çerkfa. Näme üçin gowuryan diýip sorajak bolsam. Namaz okuyan otaýar. Awa ýer jumada barýan. Ýa ne diýen, näme üçin gowuryan diýip sorajak bolsam. Näme üçin goýberýän? Näme? Her sagat başynda näme diýär? Her sagatda karaçym jan kakya. Nu bu dillikdara ýatdyp durýar dara. Awa, düşündüm. Tak bärik, bärde Tomusda mangal da desseň bolýar diýdi öýüň ýesi. Nesibetse gelerdi onda. Awa nesip bolsa bärde oturýan, şuňa ýerden kofejuň saýjagasyň alýan. Frankfurtda seredi oturýan da. İçinden geçecek sen Frankfurt garaş. Kuchnyany görkezýän, bir kuchnya galy öýtýän bar. Davay. Geçen. Bismillah. Kuchnya, şular ýalyk, kiçiräjik kuchnya.
biraderak bardakdır. Endi murskoy жизньda kosullar ama yumalı. Sen ol düşünýänsiň. Grill? Yo, griller bu tost. Tost? Nahar üçin bilmem. Soň ýekece ýetip bilýän wadım tost, onuň giýje uny tost diýär. Aha. Öýden aslında daşardan ýebiçem soň. Aha. Kebap nade diýän. Нормально. Yöne küçürak ýaýmasam haça erkek oglana bolýar. Nu ýekece özüň ýaşaýan bolýar da. Холодильник açsa bolar. Dolu jodra açyk görür. Aha. Wow. Adinge tostun watlary var ýan gaýçym ýa. Öyle mi? Чисто мужской холодильник da. Aa. Bolar. Okey. Bu näme? Ta o taýda bu Duhovka. uzunumuz var. Öyle mi? Uzunum var. Düýünce köşeden 3 kepdeler dur. Diyecek bir şey. Başka näme görkezip bilen? Ay bolly başga görkezmene zat ýok. Kartoşkoda näme aç kaldım pakoda. Bolly. Sen mene halas ettin ona. Sen bilen part 2 video düşürsek olur mu? Interview hokmunda. Nähil ýagda geldin? Interview nälik soralar, lişin soralar zatlar bolmaz. Yok, diňe Germaniýa bar. Bolly mesele ýok. Nahar ýeli onuň arkaýyna ady ders. Aha, ana. Pizza mı? Türkmensk pizza. Wow. Türkmenski pizza. Umid Fitçi. Salar hizmete salamlar diýär. Umida salam berdin. Wow. Ama Hauptbahnhof. Näme ady näme? Ýok. Feinkos Paradis. Näme ady bäde Umidin reklamasam gitsin. Frankfurtda ýetişe barıp ýyp bilersiniz. Ya da 5-6 gün. Bilersiniz, 5-6 gün. Okey. Nira Berlin'e Warsaw tapawdy ýa medik tastavka ba. Aha. Näçe reklam edýär, pul dat Berlin ok bile. Böyle onda şimdi. Bir soňça berýärler ýöne ola dogry. Gel bir arkaýyn otur. Geç.